Şoň üçin ben Paýyş, doğun arnaşlaňyz bardyr. Hosarlary daşyndan türmedäkiler hem näýlik ýol bilen eşdirilip bolýan bolsa, içinden hem hüjüm edin, daşyndan hem hosarlaryny emet tozuruň. Gapysyny o kamaz bilen süzüň bolmasa nemediňden adamlar boşadyň. Ol takçyny öldürüp bilen. Türme takçylaryň hemmejetini öldürüp bilen. Adatlygyň jogapkärçiligi bardyr halburat. Demokratiýanyň jogapkärçiligi bardyr. Söz adatlygynyň jogapkärçiligi bardyr. O jogapkärçilik ýa-ni kadaly kanuny işlemek üçin on kanuny bolmalydyr. O kanuny gödäwçilik edýän guramaty bolmalydyr. Onuň söz adatlygy ulanýan adamyň jogapkärçiligi belli bolmalydyr. Mediýanyň üstünde de jogapkärçiligi bardyr. Bagdyňa gelenini yalan ýaşyryk gürläp onu adamlar manipuliýe edip bermäge hiç kime hakkı ýokdur. Söz adatlygy bolanydy.